Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 72-lenji kysmynda karar tapdus. Bul kysmatda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň iki däne gazwasy zikr bolýar. Bir ba gazwaýe Bedri Sani ýat bolýar, ki Bedri Ahyr ýa Bedri Sugra hem diýildi. Müşrikini Kureýş bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ortasynda bir miat, bir wada jaý taýyn boldy uruşmak üçin. Ol nirde? Şu awalky gazwaýy Bedr bolan ýerde dubara uruşmaklygy tesmim aldylar. Jenaby Resulullah aleýhissalatu wessalam Şaban aýynda törtlenji hijride, törtlenji hijri Şaban aýynda Abdullah bin Rawaha razyýallahu teala anhuny özüne jaýnyşyn etdi Medinede namaz bermek üçin we Pygamberimiziň özi şahsan on 500 nefer jeňju mujahid ashab bilen Medinäni terk etdiler. Ashaby kiram Rizwanullahi aleýhim ejmainiň baýragy Hezreti Ali razyýallahu taala anhunyň elindeti. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinäni terk edip meýdany Bedre ýetişdiler. Abu Sufýan Mekgeden çykan pille hem dili bidil çykanty. Ýüreginde bir heras, bir howf barty. Ýüreginde bir gorky barty Abu Sufýanyň. Allah taşlapdy ýüregine gorkyny. Mekgedenem gyn çykdy bul. Bahanalar agtarýoty dubara Mekgä gitmeklige. Takryban Abu Sufýanyň ýanynda 2000 nefer bardy. 2000 jeňju onuň ýanynda bar. Mekgäni terk edip Merr-i-Zahran diýen jaýa ýetişdi. Abu Sufýan kellesine bir bahana geldi. Zehinine bir bahana geldi. Ýaňky leşgerine garap aýtdy, komandanlaryna garap aýtdy, O merdum! Bizler Muhammet bilen uruşmana hubby gidip otyrys diýdi. Amma saht iştiba edip otyrys. Näme üçin? Uruş o zamanda bolýar ki, bolçulyk bolsa, hop saý jala ýagan bolsa, bizlerde bir ekin zat, hemme zat piraýman bolsa. Takryban çölleriňize ot çykyp, mallaryňyz, goýunlaryňyzyň garny doýup, bizlere bir süýt berýän bolsa. Amma indi bu ýyl görýäs ki, kahasallyk gelip otyr, jala ýagmady. We bizlerem bolsa ketdeken urşa tarap gidip barýas. Bizleriň ykdysat lihazdan zaifligimiz bar, bul ýagşy däl diýip Abu Sufýan leşgerine garap aýtdy. Eger makul görseňiz, dubara Mekgä gideli, uruşmaly diýdiler. Ýene kaýsy başga bir fursatda urşarys diýdi. We Abu Sufýanyň leşgeri hem gorkup dur eken, ýüreginde hiras bardy. Bularam hiç etiraz etmedi, Abu Sufýanyň gepine lebbeýk diýdiler-u, uruşman durup Marr-y-Zahran diýen jaýdan dubara Mekgä tarap gaçyp gidip goýberdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gaýraty ynsan, ashaby kiram ýüreginde gaýrat, himmet bardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Bedr meýdana bardy-da, takryban sekiz gün muntazir durdular, bir hepde. Bir hepde Abu Sufýanyň leşgerine muntazir durdy, amma hiç kim gelmedi. Resulullah aleýhissalatu wessalam farman berdi ashaba, Sizler diýdi, şu awal günden tijaraty başlaberdiler. Ýanlarynda alkydan zatlary satdy, dubara aldylar. Takryban bir dirheme iki dirhem mafat etdi. Şu rakam faýda edip, tijarat edip, gaýdyp goýberdi Medinä tarap. Hiç uruşam bolmady. Ana bul uruşa Bedri Sani diýer. Bedriň mantykasynda baranty pygamberimiz uruşmak üçin, amma uruş bolmady, muňa gazwaý Bedri Sani ýa Bedri Ahyr ýa Bedri Sugra diýilýär. Bul bir gazwa. Ikilenji gazwa gazwa Dawmatul Jundal diýöte. Dawmatul Jundal kaýsy gazwa aýtýar? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Bedri Sanidan Medinä gelente alty aý takryban ötdi, alty aý. Alty aý ötenden soň Resulullah aleýhissalatu wessalama habar ýetişöte, kabileýi-ki Dawmatul Jundeliň atrafynda bar, gyşlaklar bar, kabileler bar. Hop, ana şul kabileler merdimi rahzanlyk etýöte. Musulmanlaryň zatlaryny alyp gitýöte, karwanyky ötse kalaý tijaretini gaýtarýöte. Hop, hulasa ogurlygu çur-çapawullyk bilen işite. Pygamberimiz muny awaldan eşdendiler. We ondan soň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň gulagyna bulam ýetişdi, ki şul Dawmatul Jundeliň atrafyndaky kabylalar Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň üstüne hamle etmek üçin leşger jemläp ýör. Leşger jemawarlyk edip ýör, Medinä hamle etjekmişin diýip, ana bir rakam gepem Pygamberimiziň gulagyna ýetişdi. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem. Siba ibn Urfata razyýallahu teala anhuny janyşin etdi özlerine Medinede namaz berip durmak üçin. Hazreti Resulullah aleýhissalam özi şahsan 1000 däne jeňju mujahid ashab bilen Medinäni terk etdi. Haýsy aýda te? Rabiýel awwal aýda bäşlenji hijride. Şabandan alty aý soň bolsa bäşlenji hijri bolar. Rabiýel awwal aýda te Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulara tarap hereket etdiler. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem gündiz tarapdan gizlenýärdiler, gije tarapdan hereket etýärdiler. Taýyn ki bul ýaňky ýagylary birden gafylgir edip diskir etse ýa jezasyny berse. Şo lihazdan Resulullah aleýhissalam gündiz bolsa ýatýardylar bir ýere baryp, amma gije tarapdan hereket etýärdiler. Bilahyra Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gurup boljak wagtynda Dawmatul Jundaliň atrafyna ýetişdi. Şahsan özi ýetişdi, gördi ki bir edde neferler jem bolup şo ýerde çur-çapawul üçin amada. Ashaby kiram aýtdy ki hemlediňizler agşamty. Ana soň ashaby kiram bularyň üstüne hemle etdi ýagylara takryban kança dana zat ganymat galdy, ýagylar kamilen gaçyp başga ýerlere gitdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ertesi hem Dawmatul Jundaliň atrafyna geşti-güzar etdi. Ashabyny her ýere geşti berdi. Hulasa iki kabila, üç kabila ýagylar hemmesi daglara gaçyp gitdiler u durmadylar. Ana soň emniýet sertaser bördi näme etdi? Hifazat boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kança günläp durdy-da Medinä tarap dubara geldiler. Resulullah aleýhissalatu wessalam ana bu işinde kamýap boldy. Pygamberimiz dawet-u tabliga wagt tapdy, ashaby kiram dawet-u tabliga wagt tapdy, hemme jaý emniýet bolup galdy. Ogurlyk ýogaldy, ýagylar mükemmel korkdy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan, ana sertaser emniýet gelip galdy Medinä, hatda Medinäniň atraflaryna-da. Soň diýer, takryban hemme ýere emniýet gelenden soň ýahudlar hu musulmanlaryň emniýetini hallamýar. Şipilenem şo zamandadam. Medinäniň ýahudlary we Beni Naziriň serkerde we reisleri ki örden jalaýwatan bolan ti kaladan Haýbarda ti. Ana bular ýygnanyşyp 20 däne moýsefit şeýtanlar birigip Mekgä tarap hereket etýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň aramlygyny, pygamberimiziň rahatyny bular istemýärdi-de, musulmanlaryň rahatyny istemýärdi. Ýahud şo zamandam şol, hälem şol. Musulman aram bolsa, ykdysady piş gitse, musalman özi hutkefa bolsa, ýahud muny hallamýar. Ýahud şunça bir zirek we şunça bir şeýtan. Ana bular diýe Mekgä bardylar. Abu Sufýan bilen mulakat etdiler. Bul awwalyn defe däldi. Awwalan kança defe barandylar. Mekgä bardylar-da Abu Sufýanu kowumlary ki moýsefitdi bulary ýygnap jirge aldylar. Abu Sufýanu bulary tährik etdi pygamberimiziň mukabylyna. Urlady. Aýtdy ki sizler näme üçin imsim ýatysyňyzlar? Eger sizler jem bolup gelseňiz bizlerem sizleň arkaňyzda bar diýdi. Şul Muhammedi nädip bolsam şikest bermek üçin bizler amada taýýar diýip Abu Sufýana wada berdiler. Abu Sufýanam bularyň gepine lebbeýk diýdi-de, takryban 4000 däne jeňju taýýarlady, 4000 däne leşger taýýarlady. Ana soň ýaňky ýahudlar diýer, başga kabaýyl araplary-da baranty, Bani Gatfan, ýa şo Mekgäniň atrafyndaky tamamy kabylalar ki müşrikdi, muňa baryp çykdylar, hemmesi bularyň geplerine lebbeýk diýdi. Ana ýahud bul planynda, bul işinde kamýap bolup, Medinä tarap gaýdyp goýberdiler, Haýbar tarap. Ýagny, müşrikini Kureýşe Mekgäňki bolsun ýa Mekgäň atrafynda hemmän tährik berip Pygamberimiz aleýhissalam barabaryna uruşmaklyk üçin amada etdi, taýýar etdi. Anyndan soň takryban müşrikini Kureýş ýa bolsa meselem kamilen müşrikler kança leşger boldy kaýsy kabilalardan? Beni Kureýşiň özünden 4000 leşger boldy. Beni Gatfandan Bate, Beni Süleým, Beni Fazara, Beni Murra, Beni Eşja, Beni Esed, ana takryban alty-ýedi kabilalardan leşger ýygnanyşyp, 10 000 däne jeňju taýýar boldy. Medinäni zir-u-zeber etjekdiler eger elinden gelse. Amma bende köne tedbir, hande köne takdyr. Allah subhanehu we teala bularyň şermende we rusyýalygyny halýordy. Amma bular bilmiýor. Ana soň bular 10 000 leşger Mekgäni Medinä tarap terk etdiler. Mekgäni terk etdi. Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam eşitdiler. Fawran habar ýetişdi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam akabir ashaby ýygnady, jirge üçin istirary jelse aldylar. Soň ashaba orta goýdy Pygamberimiz aýtdy, Müşrikini Kureýş takryban 10 000 leşger ýedi-sekiz kabyladan gelip otylar. Medinäni zir-zabar etmek üçin. Meşwere beriň näme edeli? Difai halatda duralymy ýa bizler allaryndan baralymy? Meşwere beriň diýdi. Her kim her zat diýdiler. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy, Bul başga urşa meňzäni ýok. Bul ne Bedre meňziýor, ne Uhuda meňziýor. Bul bir uzyn, tamam aýýar uruş bul diýdi. Takryban bir aý, iki aý dowam tapar bul diýdi. Şoňa bir hile gerek, şoňa bir iş amada etmek gerek. Ana soň diýor, Hazreti Salmany Farsi razyýallahu taala anhu iman getirip, ýaň baran wagtlary te, kança gün bolan te. Hazreti Salmany Farsi razyýallahu taala anhu Irany tubul. Hazreti Salman aýtdylar, Ýa Resulallah, ijaza beriň, menem öz raýymy aýdaýyn diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Bul jirge, bul jelse meşwere üçin her kim aýdybiler diýdi. Salmany Farsi aýtdy, Ýa Resulallah, bizler diýdi, Iranda pillek, Farsda pillek, eger kaýsy düşmen gelse, kawy bolsa, bizlerden tedady köp bolsa, bizler onuň barabaryna bir hile etýotuk. Näme hile? Düşmeniň geljek mowkyýetlaryndan handak gazýotuk. Handak gazýotuk, ne at bökübilýoty, ne adam içinden girip çykybilýoty. Ana şödüp düşmeniň geljek ehtimaly jaýlaryny, handaklary gazyp goýýotuk, düşmen bäri ötübilen ýokdy. O misli ki mana şul zamandadam düşmeniň geljek ýerini, kafyryň geljek ýerini ýa main farş etýo, ýa köprüleri göterip taşlaýo. Ötübilmesin, näme bolsam zerer gelmesin. Ashaby kiram rizwanullahi aleýhim ejmain Medinäniň takryban soň aýdarys häli. Kança kilometre çil handak gazdylar, hatda bir tiz çapar at çapdyryp gelsedem böküp bilmiýodi. Şunça ketde gazdy, şunça çukur gazandy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bul hezreti Salmany Farsynyň raýy beter aýynja geldi. Pygamberimiz aýtdy, Aferin Salman saňa. Ana raýy sen aýtdyň diýdi. 10,000 leşgeriň barabarynda Medinäniň leşgerini hesaplasaň, maýdajyk iki ýaşar bäbekden 90 ýaşar baba çil 10,000 nefer ýokdy Medinede musulman. 10,000 nefer iki ýaşar bäbekden ta 90 ýaşar garra çil ýokdy 10,000 musulman. Anynda oňa barabarynda nädip durmaly? Gerçi Allah Teala tarafdan bolýar, amma baz hem düşmeniň barabarynda baran bilen hemme zat gerek, taýýarlyk gerek. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, Hazreti Salman Farsynyň raýy behterin raý, amada boluň diýdi, pil, küleň, tamam zatlar taýýarlaň. Biduninki dereň etsek, baral mantykalara diý hat keş edip, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam handak gazmaklygy amr etdi. Ana bul gazwanyň adyna gazwaýy handak diýilýär. Bäşlenji hijride waky boldy. Ahyryn düşmeniň hemlesi we sersahtaryn hemle, häli soň beýan ederis. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hili gynaldylar, takryban 18 gün ýa 20 ýa bir aý gün takryban Pygamberimiz aleýhissalam düşmeniň alynda ýatandy, özem zymystandy. Zymystan gaty sowukdy, beter bir doňçulykdy, açlyk, ana şurakam bir zamanda Gazweý Handak orta geldi. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.